Robot taslamamızda ine 5-nji ýyldan size ýetirýäs. Bilişiňiz ýaly, birini alabay robot öý şertlerine ýetirýäs. Ine ilkinji 4 ýyldan tomoşa eden bolsaňyz, eýem siziň pikiriňiz bar bu barada. Biz nädeden ine şunem ine gerek zatlarymyzy ýeke-ýeke alýas. Şunam ine beyin, esasanam Raspberry Pi 5 16-lyk gigabaytlyk allyk. Biziň maksatymyz diňe bir alabay robot ýasamakda, gelecekde durly robotlar ýasamak. Şonun üçin de tam ulanyp bilýärmiz. Şu şertlerde äkide iň ýokary beyin allykda. Nähip bolsa ine şulary birleşdirip, nähip bolsa ine kepleýän, hereket etýän alabay ýasamak. Elbetde köp zatlaryny bölek edip alýas. Şu wagtky şertlerde şolary hemmesini birleşdirip de bir zat ýasamak. Ine şu ýerde bir zat belläsim gelýär. Şeýle videoları paylaşamda bir ýer diýipdir. Robot ýasayan adam, robot köpek ýasayan adam cehenneme gider diýip. Sebebi, bilimiň ýyda galmasyna sebäp bolan adamlar şolar. Dünýä, robot, emel intellekt döwründe dinimiz İslam bilimi emen berýär. Ýadyňyza düşen bolsa men bir post paylaşdym. Mundan 1000 ýyl öňçe Ibn Sina biruny barady bir kitap. Şu kitap barada bir post paylaşdym, makala paylaşdym. Atawatan Türkmenistan saytynda bardyr görersiňiz. Şonda 1000 ýyl öňçe Ibn Sinanyň kakasy, şol wagt dünýäniň bilim merkezi Buhara olalygy üçin hem çağlaryny Buhara alyp gidip okutmaga alyp gidipdir. Görýäňmi? Ibn Sina ine 1000 ýyl öňçe könürgenç dünýäniň bilim paýtatlarynyň iň esaslarynyň biri bolupdyr. Ine biziň türkmenimiz, biziň dinimiz bilime şeýle öňserýän millet. Din, ýöne käbirleri dine garşy aslında hereket etýäler. Ine biz şu döwürde robot tehnikany, emel intellekti men pikirimçe iň gowy şekil etmeli. Şonun üçin biziň maksatymyz elbetde biz öwrenýäs. Biz öwrenýäs. Ýöne türkmen ýaşlaryna azajyk motivasiýa bolar belki. Belki wagtlaryny TikTok'ta samsyk videolary görmek bilen geçirmek ýerine şeýle peýdahlatlary tomaşa edip belki de ine şundaly zatlary ünsleýän ýaşlymyzyň sany köp bolar umydy bilen paýlaşýar. Biz bilýäs, şu günlerde Atawatan Türkmenistan saytynda da bardyr. Robot boýunça ýarşy geçirildi. Emel intellekt boýunça ýarşy geçirildi. Ine şundaly gatlar ýolumyzda da artyp başlady. Ine biz hem şu wagt Amerikada bolan döwrümizde ine öz çağlarymyz bilen hem biz hem emel intellekt hem robot hem öwrenýän adamyzyň bir bölegini ine türkmen ýaşlary bilen paýlaşmak isleýär. Ine robot alabaýymyzyň hem nädip bolsa ine ýakynda birinji tapgyry jemlener we ony gowy edip siz bilen paýlaşar. Häzirçe hoş, sag bolun.